Hemen salam, ben Ataş Mehmedov. Yeni bir täze AutoCAD videomuzda size hoş gördük. Bugün sizden hatch buyruğunu görürüz, hatch funksiyasını. İlki bilen hatch'in näme barada, nireler dolanýany barada bir gaýtgaça pikir edinelim. Şu ýerde getirecek iki tane misalym, olan birincisi mehanik injenerçilikde ve ikincisi guruluşluk injenerçiliginde ulanış görünüşüne göre iki tane misal getirecek. Birincisi nähili size düşünürsem, maşinlerin ätäşik şaýlary ýaly gurallar öndürilen ýagdaýynda. Şunun ýaly görnüşde teknik çyzygy çyzylýar we men isenlik ýagdaýda, meselem şu çyzygynyň hatda şu modelin şu ýerden geçýän şu mausumyň lupanyň duran ýerinden men dikine kesilip, kesilen görnüşini şu tarapdan görmek isleýän, seretmek isleýän. Bu ýerde kesilen ýerler şu ýerde bolşýaly gyzyl 45 gradusluk çyzygylar bilen görkezilýär. Başga görnüşlerde de görkezip bilinýär. Ýöne esasen size şeýlerek aýdaýyn. Mehanik injenerçilikde ýa-da şular ýaly gaty görünümli modellerde kesik görnüşi görmek isleýän ýagdaýymyzda esasy görkeziliş görnüşi şu ýerdäki 45 gradusluk kesik çyzygylar. Şu ýerde nähili ýagdaýda görkezipdir size aýtsam, näme dipdir? Şu ýerdäki iki sany çykyp duran bölümimiz biri bilen meňdeş. Şolardan birini kesik görnüşde görkezipdir. Şu ýerde görýän R4'lük töweregimiziň merkezinden geçýän şu çyzygydan kesilipdir we şu ýerde görkezipdir kesilen ýeri. Şu ýerden dikine bir bıçak geçdi diýip pikirediň we şu bıçagyň degen ýerleri şu görnüşde görkezýär. Size iň aňsat dönüşde düşündürümde şeýlerek. İkinji misalym, men internetden tapan bir tane gat planym, bir hassahanaň gat plany, ingilisçesi floor plan geçýär. Eger siz görmek isleýän ýagdaýynda, hatda bolsa özüňize internetten tapmak isleýän ýagdaýynda floor plan DVG görnüşini gözläp Google'dan aňsatlyk bilen tapyp bilersiňiz. Durly görnüşde planlaryň, atelaryň, hassahanaların planlaryny diýdim başlaň. Şonuň ýaly ýagdaýlaryň, hatda bolsa şonuň ýaly obýektleriň planlaryny tapyp bilersiňiz. Şu ýerde görýän bolsaňyz, ýakynlaşdyran ýagdaýymda bir tane hassahanaň plany bar şu ýerde maşin bloklaryny görýäňiz, çyzygylardan döredilen ýöne edil şu ýerde polline'lary aýdyp geçişimi diýýär. Joinlanan ýaly görnüşde, ýöne tapawly bloklanan blok skemalary bar. Mesela men şunu gelip şu ýere çek bir ýerini götürüp bilýän ýa-da efendik üstüne düzüş işlemini geçirip bilýän. Şu ýerde görüşüňiz ýaly gapylar, içe daşa tarap açylýan gapylar. Şu ýerde hajathanasy, soň şu ýerde nahyrhana ýa-da efendik gorat bolup biler. Oturuşlar we merkezindäki stol. Şu ýerde görüşüňiz ýaly. Başka näme koysam. Şu ýerde oturan adamyň blogyny döretipdirler. Şu ýerden gelip men adam hem ütkötüp bilýän. Görüşüňiz ýaly. Kontrol edip ütkötüp. Meselem men şu planda bir ýeriniň başga ýerlerden tapawutlydygyny düşündirmek isleýän. Men çyzygyny çyzýan kişi, şu çyzygyny okayan kişi, okuyuca şunun ýaly hatch gören ýagdaýyna, esenlik bir hatch gören ýagdaýyna şunun ýaly ýagdaýlar bilen garşylaşyp biljekdigini aýtmak isleýän. Meselem şu hassahanyň esenlik bir nokady, esasen men ýapyk bir ýer gözleýän. Şu 4 tuşluň içi men diýeýin başga ýerlerden tapawutly görnüşde kafeli bilen kafeli ýazylypdyr diýip pikir edýin. We kafeli bilýänsiňiz, suw degen ýagdaýynda ýa-da ýuwulan ýagdaýynda adamlar aňsatlyk bilen üstünden typ pikilip ýa-da şonuň ýaly ýagdaýlar bilýär. Bolup bilýär. Şu ýerde men häzir bolmas üçin, hatda bolsa häzir bolmas üçin näme? Gat planyny okayan kişiniň, hatda bolsa bir guruluşluk injeneriň şol ýerleri kafeli bilen kafeli ýazmalygyny aýtmak isleýän. Şu ýeriň tekilliň başgalaryna göre tapawutlygyny aňlatmak üçin. Aslında has başka görnüşlerde berilip bilinýär.
yerder, şonun ýaly jaýlaryň depelerini hem şypyr görnüşini ýa-da şonun ýaly görnüşlerde heçleri döretip biler. Heçleri men bu ýerde görkezmäýin. Başga bir çyryga geçeýin. Heçlere kellämidi garşdyrmalyk üçin arada bir tahypa açdym. Heçin gyýtga ýoly enter şu ýerden gelip bir tane circle çydym görkezmek üçin. Enter diýdim. We şu ýerde gelip men enter ýazandan soň mausumy töwerüň içine getiren ýagdaýymda görşüňiz ýaly maňa öňden bir mysalyny görkezýär. Öňden nähilek diýsem, bir meselem men kliklan ýagdaýymda soň nähilek boljaklygyny maňa öňden görkezýär. Meselem şu ýerde angle ýagdaýymda we gelip üstüne basan ýagdaýymda green'i hem baylaýar diýdim, ütkötdüm. Şu ýerden gelip men görnüşüm heçimi çyzyp bilýän. Heçleriň şolary ýaly bir ýagdaýlary bar. Heçler diňe ýapyk zynjyr görnüşindäki çyzgylarda aşlan döredilip bilinýär. Meselem şunun ýaly töwerek görüpdiler. ýa-da şolary ýaly rektangl çyzdym. Bir dörtdüş görüpdiler. Ýeke heçlerde bolmaly zat heçlenjek ýeriň ýapyk bolmaly şert bar. Heci türkmençe nähirek terjime edilip bilinir. Heç. İngiliz tilinden terjime etsek papak bolýarmy? Şoň barda bolýarmy? Täzelikçe goýdum. Pikirlemem sen ok edil şu. Heç diýip men size aýdan siz özüňiz düşünýärsiňiz. Çyryga geçirmek, kesik görünüş görkezmek, başka yerlerden bir yerini tapawutlandyrmak üçin ulanýar. Size täze bir terminologiýa üçin söz girizjek bolanmak, size iň dogry görnüşde düşünjeňiz görnüşde size düşündirmek isleýän diýeň. Asıl maksadym, asıl derdim şol. Şu yerden geldim, enter diýdim. Şu yerde görýän bolsaňyz patternler bar. Şu yerde çyryga görnüşler diýeň size men türkmençeleşdirsem. Şu yerde görýän bolsaňyz şu aşak okuy saýlan ýagdaýyňyzda şu yerde etsenlik görnüşdäki NC ýa-da başga standartlardaky, ISO standartynaky patternler görüp bilýäňiz. Meselem zigzag diýen ýagdaýynda şu ýerge gelip basan ýagdaýymda şu ýerden men ölçegini gödüp bilýän bu aşa kiçik bolýar. Meselem men 20 diýmek isleýän 20 diýen ýagdaýymda şu ýerde görüşüňizde zigzag görnüşindäki patternim şu ýerde görünýär. Beýleklerden tapawutly görnüşde solid görnüşi bar. Solid diýen ýagdaýymda solid ýeke renk manysyny berýär. Tekiz bir renkden emele gelýän hatchleri berýär. Şunun ýaly we şunun ýaly. Şu ýerde aslında biz patternler taýlap bilýär. Şu ýerden solidmi ýa-da gradientmi? Gradienti bilýän bolsaňyz geçiş diýmek bolýar. Geçmek manysyna gelýär we bir renkden başga bir renkge geçýär. Ondan soň patternler bar şu ýerde görüşüňiz ýaly. Şu ýerdäki patternleri solidden başgaçadyr. Solid bilen ýa-da gradient bilen garşdyrmak pattern görnüşini atlandyrylýar. Şular solid bilen şu ýerde görüşüňiz gradientler aýry. Patternler at dogrusyda misallar görnüşini şu ýerde berilýär. We şu ýerden biz aýryp bilýäris. Use definite diýen ýagdaýymyzda biz öz döreden has dogrusy öz emele getiren we ýa-da internetden özümüze ýükläp alan patternlerimizi solid AutoCAD'e ýükläp bilýäris. Häzirlikçe ýüklemeni görkezmäýin. Video has uzak bolar. Ýöne geljekki videolarda has dogrusy bloklary size düşündüren wagtym bloklarda bir tane misal getirip bloklarda internetden ýa-da etsenlik bir ýerden alan blok skemalarymyzy ýa-da şunun ýaly patternleri nädip SolidWorks'a ýüklemeligi size anyk görnüşde düşündüren. Şu ýerde Solidden başladym. Solid'i bilýänsiňiz, ýa-ni aýtjym ýaly tekiz bir ýeke renkden dören. Şu ýerde gradient var. Gradient geçiş manysyny berýär. Gradienti ýeke renkde de Solid'e de urup bilýäňiz. Şu ýerdäki ikilik
düğmesinin üstüne basan ýagdaýymyzda ýeke renkden ýeke renkiň hat dogusy başga bir görnüşine geçje. Hat dogusu renkler şu ýerden tasarlap bilýän. Men şu ýerden açdym we ýaşyl renkden gyzyl reňke geçmesini isleýän. Şu ýerden geldim, gyzyl taýladym we şu ýerde geçiş görýän. Ýöne men nähili ýagdaýda şular ýaly. Şu çydygyň we şu dört tuşluğum bilen şu töweregim ikisi bir hiç ýaly özüne alyp barýar. We bu ýerde şu tarapy ýaşyl görýän, men aslynda nähili görmek isleýän şul gradan dowamyny merkezden dowamyny gyzyl görnüşde görmek isleýän. Onuň üçin men näme edip bilýän? Şu ýerden geldim, remove diýdim we şu şara bastım ve şu görnüşde dowam etdi. Ve son gelip täzeden şu circle'mada hatch berip bilýän. Täzeden hatch'den çykan ýagdaýymyzda we ýene gelip döreden hatch'meniň üstüne basan ýagdaýymyzda bu ýerde hatch creator derle hatch editor görnüşini çykdy. Şu ýerde üns beren bolsaňyz, başda aýtdym aýtmadym ýadyma çönek ýöne şu ýerde görýän menülerimiz ýaly standart duran görnüşde fixlanan görnüşde menüler däl hatch menüsü. Hatch menüsü diňe üstüne basan ýagdaýynda çykýan menü. Meselem escape basıp çykdym. Görşüňiz däl şu ýerde hatch menüsü ýok. Basan ýagdaýynda şu ýere geldi. Hatch ilk başyndan göre boundary var. Boundary'ni bilýänsiňiz. Geçen videomuzda hem azakenne gurun görüpdik. Şol boundary bilen azakenne meňdeşligi var. Select bilen şu ýerde görýän bolsaňyz, meniň elimde bir tane rektangle'ym, dört tuşluğum we hatda ikiye bölünen bir dört tuşluğum var. Bu ýerde AutoCAD hatda pick point her bölümü ayrı görnüşde maňa saýlama ruhsat berýär. Eger men şu ýerden select'e basan ýagdaýymda geldim, saýladym we şu daşky çyzygyny saýladym. Enter'a basan ýagdaýymda şu ýerdäki soňky çyzygyny hem taýladym. Ýeke-ýekeden saýla oturmasyz şu ýerdäki çyzygyny bolmadyk ýagdaýynda birleşik bolan ýagdaýynda diňe gelip men şu ýerden daşky çyzygyny saýlap şol zynjyr boýunça ähli içine alýan meýdanlary hatch'le dip bilýärdim. Şu ýerden gelip men isenlik paternyny taýlap bilýän. Hani diýdim. Arlaryň döretýän alt tuşluk görnüşleri ýaly. Remove'dan biz gelip delete basyp asy delete edip bilýär. Şu ýerde görşüňiz ýaly. Gelip daşky çyzyga basmaly. Patternlerde ýazdykan düşünürdüm. Properties menüsü var. Properties üçin şu ýere geldim. Select diýdim we şu ýere men ýanky patternini getirdim. Üstüne bastım, täzeden açdym. Properties menüsü şu ýerden bilşiňiz ýaly solid gradient pattern saýlap bilýär. Bu ýerde bize soraýan da şu renkleri haýsy renkde bolmasyny isleýäňiz diýe. Men isenlik bu renk saýlap bilýän. Şu ýerde berilen hatda bu ýerde berilen renkler pastel renginden renkler. Ýok pastelem lakin şu ýerde men gyzyl renk owdan gördüm, gyzyl renk bermek isleýän. Ýa-da şu ýerde ýok bolan renklerden bermek isleýän diýen ýagdaýymda şu ýerde more color diýip isenlik renkini taýlap bilýän. Eger bular hem maňa ýetmeýän bolsa, eger ýa-da men başga bir isleýän renkimiň öz RGB koduny ýa-da başga renk görnüşlerinden kodlaryny bilýän ýagdaýymda şu ýerde men true color diýip RGB'den isleýän öz kodlamy berip şu ýere öz renkimi hem saýlap bilýän. Şu ýerde şolwatyň özüne hesele renk kod görnüşi hem bar. Geldim, yaptım. Şu ýerden men şuna gyzyl renk vermek isleýän. Geldim, berdim. Hatch diýdim. Şu ýerde, bu ýerde hem şol bir bize şunu soraýar. Şu aralyklary hem renklenmi ýaly bir soru soraýar. Meselem bu ýerde nan diýilipdir. Gyzyl ýagdaýynda. Aslında ýene bir
Bu yerde bir de yine şol bir soru soraýatdy. Bu yerde boş goýsam bolýar. Bu diňe şu yerden gradient açamaýdymyz. Ulanýan bir bölümimiz. Hedge transparency. Transparentlik aslında näme diýsek, transparentlik bir zadyň arkasynyň görünmesi, bir zadyň arka tarapynyň ne derecede görünýänligi barada. Meselem pencerelerde akylýan aýnalaryň transparanlygy yüzdür sebäbi biz oň arka tarapyny tutuşdugyny görüp bilýär. Ýa-da meselem maşinlaryň aýnasyna akylýan gara plyonkalar transparanlygy düşükdür. Transparan sözü şol arkasyny görmek manysyna ulanýar bu ýerde we şu ýerden men gelip de solid saýlan ýagdaýymda select dedim ve şunu sayladım. Bit point'tan saylayın. Ne için de ne yapsa şu yerde normal island dedim. Yapık değerliye. Hatta olsun ben şu çadırıyım. Close dedim. Şuradan gelip delete'e basıp bozdum. Tada var. Circle çizdim. Enter dedim. Ya da men şunu doğru görünmesi için şu yerden o snaplerden men kuadrantı açtım. Nearest'i yaptım. Geldim line dedim. Şu merkezinden geçeceğim. Çizmek isteyen. Ve transparanlığı hatta doğru görünüşte düşündürmek için. Enter dedim. Select dedim. Ve geldim. Şu teorumu sayladım. Ve şu yerden solid dedim. Ve renkini şeylere açarak bu renke öğürdüm. Şunun yarak bir renkte. Mesela men şu yerdeki hatch'ın arkasından geçeceğim ya da şu teorumun merkezinden geçeceğim. Çizgiyi görmezse men şu yerden üstüne getiren ýagdaýymda saylan ýagdaýymda men görünýär. Ýani escape basan ýagdaýymda saylanmadyk ýagdaýynda ma görünýär. Şu yerden men gelip hash'ten transparanlyk derejesini sağlap arkadaky çizgilerin ýa-da arkadaky bolan grafiklaryň görünüş ýagdaýyny sağlap bilýän. Şunu ýagdaýda. Angle pattern dedim. Angle medal şonun ýaly diňe patternlerde işleýär görüşüňiz ýaly. Solidde ýani işlese de kamera ýükleýän zat ýok. Aslında hiç zat ýükleýän. Angle'da patternin derejesini ýetgizip bolýar. Meselem şu ýerden sağlap görüşüňiz ýaly. Eger bilen ýagdaýymyzda biz sen öz derejemizi berip bilýär. Bu aslında nähili ýagdaý bolanýar? Şu ýerde görüşüňiz ýaly patternlerden mesela şu 45 derecelik çizgileri taýladım, pattern görünüşini taýladım. Men şunu 45 dereceden bilýän, men näme etmek isleýän, şunu 90 derece bermek isleýän, edil ters tarafa öwrüli. Ya da 60 diýen ýagdaýymda şunun ýaly görünüşe geldi. 45 diýen ýagdaýymda dik görünüşe gelýär. Şeyler. Properties'in aşağına ütköşük görkezecek zat yok. Layer'lara göre, ISO görünüşlerine göre different point yani ken ulanmayan kurallar var. Set origin size görkezsem set origin bir sany hat doğrusu bizim sayılan kodumuzdan pattern'i başlatıyor. Mesela sen koda gelip sayılan ýagdaýymda şu sayılan koduma şu geçen çizgilerin merkez kodunu hat doğrusu uç kodunu getirdi. Mesela bir sany ucundan şu yerde bolmasyny isleýän ýagdaýymda geldim şu ýerik. Bir minut. Geldim, taýladım. Set origin dedim ve F3 basıp osnevi yaptım. Ve geldim şu ýerik bastım ve şundan aşak tarap origin berdim.
Devam edelim. Şu yerden ben geldim. Täzeden taýladım. Associative'i size düşünürsem geldim ben täze bir misal getireyim. Delete was bozdum. Şu yerik circle'ı taýladım. Hatta rectangle taýladım. Enter dedim. Ve pick point'tan şu yerini taýladım. Associative bize patternlerin, hashlerin ölçüleri bilen bile hareket etmesine yaraya. Mesela şu yerde ben gelip şunun ölçüğünü ütköden ýagdaýymda şeýlerak görşüňiz ýaly şu yerde men ütköden ölçüğüme göre edil şonuň ýaly hem dowamyny getiren nokoduma çenni pattern dowam etdi. Şu yerde täzeden geldim, klikledim. Associative yapıp bolan ýagdaýynda size görkezeyim. Close dedim. Şu yerden gelip men çyzgymy öňki ýagdaýyna getiren ýagdaýymda görşüňiz ýaly patternim öňki ýagdaýyna galdy. Associative'in yarayan işi şul. Ýene bir şu yerden rectangle çizdim. Enter dedim. Annotative hem bize gaty kömek edýän bir gurallardan biri. Yani annotative gatken eşders. Bundan soňky videolarymyzda hem agdap geçer. Täze bize gaty kömek edýän gurallardan biri. Annotative şol işe ýaraýar. Bizim şu yerdäki scale'ymyza göre çyzgyny çyzyş görnüşini. Mesela çyzgy sapaklaryndan ýadyňyzda galýan bolsa mektep döwründen matstab bardyr ýa-da hat döwrüde kartalan burçunda ýazýandyr. Mesela şu ýerde 1-e 5 diýen ýagdaýynda birin şol çyzgynyň %20lik bölegi ýaly mana gelýär. Hat döwrüde şol çyzgyny hakyky ölçegini görmek isleýän bolsak biz şonu 5 etse ulaltmaly. Mesela şu yerden men DI enter dedim. Ve F2 osnapları açtım. Şu linkini okudu. Şu yerde görýän ölçegimiz mesela 7432 diýär. Ve şu yerde bize ölçek 1'e 2 berilen bolupdylar. Bu yerde diýmek bolýar bizim şu yerde görýän çyzgymyz aslında şu yerde berilen ölçeğin 2 hissesi görünüşünü teknik çyzylan ýagdaýlaryna esasy ünslerilme zatlaryndan biri. Şu yerde enter dedim mene. Geldim, taýladım. Seni kuna goty. Annotative şol bize işini matçda öwre saglaýar patternleri. Men geldim, şu ýerek ýene bir circle dedim. Şurak çyzayım. Hep olsa şu tarafını getireyim. Enter dedim. Match properties. Match properties'den size şu scale aydayım. Yadından çıktı. Doğru. Yadından çıkıptır. Scale bizim patternlerimizin ölçülerini kötmemize bize yarayar. Mesela şu patterni gelip men pick point dedim. Geldim, sayladım. Mesela men şunu boyunu ütkötmek isleýän. Hawa dogry men bu ýerde derejesini sağladım. Hakykatdan men öz isleýän patternim şu pattern. Ýöne men birazjyk ölçeglerini ütködilen ýagdaý isleýän. Mesela nähilek bolsun, biraz ul olsun ýa-da biraz kiçilsin. Aslında bu size default bir bolup gelýändir. Men şu patterni ütkötmek üçin aslında 20'e getirdim. Default gelen ýagdaýyny şu ýerde biz has uzakdan görýäs aslında. Şu ýerde görýän olsa 7432 mm'lik bir çyzgy bar. Ýakynladyk gören ýagdaýymyz az dogrusu bize gerekli. Şu ýerde görşüňiz ýaly solid saýlap tırtmy ýok. Biz şu ýerden baýlaýar diýen ýagdaýymyzda görşüňiz ýaly şu ýerde biz görüp bilýäs. Biz mesela yine öňki ýagdaýyna ýa-da öňküsinden az uly bolmasyn isleýän adamda 25. Eger has kiçi ölçeklerde çyzysy bolsaňyz we ýene-de
kiçeltmek isleýän bolsaňyz, siz bu ýerik 0,1 bir ýaly bir ölçüg hem girip has kiçi ýagdaýy hem getirip bilersiňiz. Men az düşnükli görünmesi üçin Ctrl Z diýdim. Hadi şu ýerden 25 Enter diýdim. Şunu gelin taýladym. Match properties bize şu iki çizgiňiň şu 4 turşuk bilen teoreň ikisiniň hem hatchlerini meňdeş bolmasyna ýaraýar. Bir-birini meňdetmek üçin biz ulanyp biler. Meselem şol çizgiň hatda şu teoreň hatchleriň hem edir şunun ýaly gyzyl reňkde we şu ölçeklerinden 20'lik meselem şu ýerde bir 25 ýerdik öneminki 20. Şu ýerde hem şunun ýaly bolmasy üçin Ctrl Z diýdim. Yanlış bilen üstüne bastım. Enter. Angle diýdim. Şu ýere getirdim. Renkini hem paýlaýar diýdim. Men gelip ilk ören escape basıp çıktım. Son geldim. Sayladım. Match properties diýdim. Geldim. Ve son şunu saylayan ýagdaýymda şunun hem close hatch diýen ýagdaýymda ikisiniň hem hatchiniň meňdeşdigini görýär. Şu ýerde bitirme zadymyz şuldur. Birinji biziň saylan patternimiz asosy hatchimiz ütgeýändir. İkincimiz däl. Käwre ýagdaýlarda berilýän ölçülerde ýa-da ütgedilýän ýagdaýlaryna modify edilen ýagdaýyna birinji standart görnüşine galyp ikinji ütgeýär. Ýani bu ýerde birinji saylan hatchimiz ütgeýär. Şu ýerden täzeden geldim. Şu ýerde options bölüminde separate hatches var. Bu ýerde separate hatches yapık açılmaz üçin men täze bir misal dürdüm. Geldim, circle diýdim. Şu ýerik bir tane hatch diýdim. Geldim şu ýerden bir iki tane de pattern taýladym. Şu ýerde bilen bolsaňyz, birinji görkezden misalymda hem şu ýerdäki patternler ikisiň bir gezekde döredilenmek üçin ikisiň bir pattern ýaly özüni alyp barýar. Meselem şu ýerde men ölçeklerini ütgeden ýagdaýymda ikisiň bilelikde ölçegi ütgeýär. Eger men şolary ýaly etmek isleýsem, şu ýerdäki patternyň gelini 25 galmasyny, ýöne şu 4 turşugyň içindäki hatching patternyň 20 olmasyny isleýän ýagdaýymda ana şonuň ýaly ýagdaýda maňa separate hatches kömek etdi. Şu ýerden gelip create separate hatch diýen ýagdaýymda we gelip şu ýerden select objects diýip şu ýerden men geldim saýladym we close hatches diýdim. We täzeden gelip şu ýerdäki hatching üstüne basan ýagdaýymda görüşüňiz ýaly şol hatch şu hatchdan aýry. Ve escape bastım metadan şu ýerdäki hatchy ütgetmek isleýän, meselem näçe olmasyn isleýän, 50 olmasyn isleýän, 50 diýdim, geldim şunun ýaly ýagdaýda men hatchymy ütgedip bilýän. Täzeden enter diýdim. Optionsda ada anyklaýjysy diýip türkmençeleşdirip bilýän bir guralymyz. Biri bilen iç-içe geçen obyektleri, grafikleri. Enter diýdim. Şeýlerak bir çyzygyma diýeli we şu ýerden men enter diýen ýagdaýymda şu gelip big point'tan şuna koýsaýlan ýagdaýymda ýanky saýlan normal island detection guraly bu ýerde birinjini hatda saýlanmy hatchleýär, ikinjini hatchlanok, üçüncüni hatchleýär. Eger men içinde ýene bir töwerek bolan ýagdaýynda onu hem hatchlemezdik. Aşyryp birini hatchlap, birini hatchlemän şu görnüşde gidýär. Geldim, delete'e pozum. Enter diýdim. Geldim normal island.
Outer Island Detection daşky diňe şu ýerde görýän diňe saýlan şu daşky adamyny diýelim, daşky meýdançamyny paterneye, hashleýe, hat dogrusu şu ýerden iki gorkoy meselem bu ýerde No Island Detection diýilýände şu hiçsin hem saýlanok, hat dogrusu hiçsin hem edenok. Ignore Island Detection diýilýände de ady anyklamasy yapylýar we hemmeri şu görnüşde paterneye. Geldim. Sen behind boundary şu işe yarıyor. Biz şu çadıgynyň heçin aşağı netsenlik çadıgy baý bolan ýagdaýyny şol çadıgyny öňe ýa-da arka getirip bilýär. Meselem send to back diye, arka urat diye, bring to front diye, öňe çek diye, send behind boundary diye, boundary'ň arkasyna urat diye, bring in front of boundary, boundary'ň öňe getir diye. Bu ýerde şular ýagdaý bolýar. Şu ýerde görýän modifying aşagynaky şu ýerdäki bring to front, send to back buyrukları bilen şol bir işet diye. Beýle çarak şeýlerak dostlar yeterlik derejede bir uzak video bolýan inni artık wagtyňyzy almaýyn. Inniki videomda size AutoCAD'den çıkıp AutoCAD'ne teknik çadıgy çatma görnüş usullaryny gaýtgaça düşündirmekçi we bir tane sizilen sal işlemekçi, doğrusu bir gönükme işlemekçi sizilen öwrenenlerimizi özleşdirmek üçin häzirlikçe hemmäňiz hoş, sag bolun.